geçer yaranlar. Seher vakti yatma, dilek çağıdır. Ömür yeldek gelip geçer yaranlar. Acal saqı yürüyür kolunnu cami, ol meydan halayık içer yaranlar. Ömür gelip geçer, 5 gün döwranlar. 5 wagt namaz hakdan bize permanlar. Can kuşuy bitenne 5 gün mihmanlar. Pervad edip her gün uçur yaranlar. Adamın aslını sorsaňyz laydyr. 100 000 ýyl ýaşasaň bir güni waýdyr. Bu dünýä bilseňiz köne saraydyr. Halaýyk kerwendir. Göçer yaranlar. Daim di hak ýady bolsun soragyň. Sapar etmek gerek tutkul yaragyň. Bu dünýäde nice ýansa çıragyň, ajal ýeldegip öçer yaranlar. Bu dünýä bilseňiz haýy köwesdir. Ölürsiz akibet barça ewesdir. Bu dünýä mümine zynnan kapasdyr. Gara yer barçany guçur yaranlar. Sen ölenden soňra galan zürriýatlar. Oğulgydyň barça kılar heyhatlar. Kepenin boyunu biçer hayyatlar. Ahiret öýüni açar yaranlar. Magtum oly. Taqiq bilgil olary. Çünkü gören yoktur ölmeyi qalary. Tanrı'nın hakikat söwür gullary dünýäni görenler.